Armenии из Ашхабада. Ene seyredin gayırlar. Ene bulum vitamin veriyor yüzünüze. Vitamin etkiyanıken yani köp gayırlar. Mesela her bir dağda peyda ya asliyetinle yani min yüzüme diye mesela karışıgan varsa diye mesela diye min niyet nikayı unya şakovette diyeler menle. Ben ödeme de diyeler yani vitamin veriyor. Bu asteyinle. Buram nemay daily oturduk şu nemek çilek var da. Hava. Bu da sorar ya şeyle terfikten oyun gayırlar. Kuru ciltler için bulam uğru bolsa arkayın yuup bilýäňiz nemmeriye yüzüňize ýagny orçasyny bilemäkde. Garat sonuçta düşündüňiz nemleýär yüzüňizi iyi vitaminler var şoň içinde. Şunlar bildim aylar mulam hukman alan allaryň 60 ýyllyk 83-87 sahran edip almaňyzdan sizden haýyş edýän. Ene meňle meselem bol yüzün poralaryny yapýar, sıklaşdyrýar da ene içine görüp bilersiňiz. Sıklaşdyrýar etkisi saýasynda kırışıklyk görünýär. Bir çukur bolan var ha, marşynyňyzy ýazan okdur. 28 yaşdan geçtim gün ulum vermez. Seret biram şunu 20 yaşdan soňra hukman ene kolajen sağın. Şunu bilim aklım yüzüňizde çukurlaşan marşyny aýranok. İnni boljak marşynyňyza ýaňy ýakynjykda salamula düşen marşynyňyza hukman kömek etýärler. Hem şunarassalaya. Dürtü üçin ýürüň meni. Hawa bulam olar leke zat bolýar. Bulam diýişmeýär leke bu irwet ýyllap bolan nemäňde aýranok kalam üstüne barmyz. Gowdur oňa ýöne eýle-beýle nemäňde hukman kömek edip aýrýanlar. Habaryňyz bolsa sahrandy edip alyň. Şu videom sahranda esep alsaňa düşünersiňiz. Pajelkalarda okyanus näme? Biram hiyarly zat bar bolsa şo magazynyň içine esasanan welaýet alma. Pajelka şo. Okyanus ýok bizde. Hiyarly ýok bizde. Şonçy şolary almaň şolar. Şundan Süýtlü bilen nemeli. Ine bul düýtük üçin, gara toçk üçin, ýüzüňiz kombinirowany bolsa hukman aloe vera, hukman süýtli nämenkidi? Bütün Hemme üçin bolýanlar. Süýtli balda. Bütünli boýnuda bolýar. Mango da nemlendirici, koruyucu, ýüzüňize koruyucu, gara bulam lekaýerji. Ana yakallat bolsa, düýtüýdi bolsa hukman aýrýanlar. Uğru yüzlere bulamıyor. Arkayın. Ne diyecek bolýan? Sere tapçarın eger hiyar bilen okyanus sat bolsa gaçyk aýdyp berin şomagadyň pajelkada. Ennamyň arkasyndan ozatdan kösenýär bilýän oglanlar ýa-da käbir ýaşlylarda da bolýan eken ýaman gynanýan našalara dürtük bolýar, kyl dönmesi bolýar bilýänmi? Şu içine taýgunma bilýänmi? Bir gede sowat bilen 50 manat bahasy bar. Bu tarabam kabak lifti, bu tarabam kabak değil 50 manat. Yok sağını kutordu değilseniz ene bunu yok koydum. Şu kömögü ediyor. Yüzünüzde filtremem alınmamın neyse. YouTube varsa ennam canınızda şeyle uğradık kovu ediyenler. İsa'mı ullukan yaşlı bir gün iyi bilen gelip mağazayımıza bize sağ ol tanrı alkasın şuniyal dürtük varsa arkana da deyip ananman alınmamın kut etti deydi. Men video düşürmäý diýdi, ýöne diýdi. Hukman şol dogry diýenekeň adamlara aýtdydy wagt. Doganjygym aýdýan idim, ýöne diýdim, diňleseler diýdim. Arkaňyzda bolsa şol. Mana meňlim üçlüne bormaz. Ene. Hawa. İmkan satışlaryň arasyna üçlüne bor. Akşam görkezden. Akşam görkezden şonunay. İçinde Fered'in yüz yıkama jeli, tonik, serum, cilt bakım, hemme cilt bakım. Fered tutuş hemme set diye. Hemme zady bar. Şoň ýerine hemmesiniň zady ýazylanlar. Feredin 29-njy ýyla çenem suragy bardyr. QR kodumuz bar, originaller 250 milli, 200 milli, 30 milli. Feredin bir ay, 2 aýyňda arkaýyn ýetmeler. Anda çykdan ediberiň arkaýyn. Ne üstüne bor. Günnül ulanýan. Günne ulanı berýän ýaman gowzat şu. 370 manatdan hemme ýerde de satylýar. Ona reklam etmegem ýöne aýdyk geçeýin. Ene gowzat. Näme?
scrap. İnanma. Masaj eder yer eken o. Haqiqi. İnanma canım masaj etti yer bu. Haqiqi. Ne oynatmaydı dedim ben buna. Ha o alındı. Dere bir daha çek qo'ygan, mengleydi. Qarochi, komertsk chiqib qolsin. Hech bir komertsk o'lan shahrang atlari gelip bizde sattirarlarmıdan. Hemme kişade küçücek polko çıktırdı. Hemme cadadımdan. Mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 sancak, sağıncak. Hemme de atacağımı değil. Boy komertsk çıklara küçücek varsa siz için, küçük bir için ullakan komertskları hükman koyup veriyorlar. Targovlamada baryanlar 861 87 numaradan ne mengliyim hem de aylan korkadır. Yani en küçük skaladım. En stuşun tiyadan berden yönü arkayında kaldığınız berpilersiniz. Sağının hemme görünüşü Lüboydat arkayında kaldığınız berpiliyaniz. Mengli bilenim haberleşip biliyaniz. Nomurumu koyacak Hükman. Arkadaşlar çünkü takipte almalı hemmeden takip etmeli. Günlük ayıp duruyor ne fikir? Bununla ayıp duruyor. Diyecek oluşum arkayında bu yerde de koyup biliyaniz. Şular yalak ne meğali. Eğer market olsanız ulu polkalanmadan mı? Küçürek yeriniz küçük olsa bunu küçük polkalanmadan mı? Hadi isteyen yerine de. Şunu şey aylı olsa. Ha o koyup veriyor. Sarmalar. 57 manattan. Prosta yakla diyanna yakılım. Buna reklamı da gerekler olayım. Tebabde. Karabkada bile juda koyupdur. Sağ olun. Sağ olun. Karabkası bilen koyaydın mı yenayi? Ha, yetiştirip bana mı? Beter olun Allah için. Evet. 400 gram. Başka ne hemen üstüne var, ine inken scrap var, kara canvas var, gerçekten güleşe de geliyor. Gutlan oğumlay beni. Ana mengle işe girdim ana. Ben işe başladım. Sonra algıydım. Şunu? Ha Ben o. işe başladım. Kremli, antibakteriyalni ve yarım litre. 40 manattan. Ana. Ağırlığına da seret. Al velayet aslan. Ana. 4 tane pijama. Yok, güleş yanlış. Sarmalmadım çağım. Ben işe de tekrar başladım. Şu Alsın sarmadı. Güleş. Güleş trafti. Güleş. Güleş. Adam da tanımayan bir kaynamayın. Güleş adam da tanımayan. atmosfer ana. Hala. Olmayın. Друзья, один из вопросов. Есть кто-нибудь из Туркмении? Из Ашхабада? Из Мары? Молодцы! Эту песню я пою про столицу про свою. День за днем она цветет и скучать дома не дает. Даже ночью не до сна, жизнь развлечениями полна. Рестораны, казино и рекой течет вино. Мы с друзьями каждый раз в Ашхабаде в поздний час веселимся до утра, пока не зайдет луна. Мы с друзьями каждый раз в Ашхабаде в поздний час веселимся. Ne gülelik, ne kara getirdiydin getirdim. Şimdi Amerika'da yani bu durumlar. Dinle beni. İnne diyen. Bir yıllap. Tomsa da diyeyim hemen yanımda. Yok, hayır yerlerim tam tamam. Para veriyor. Ay, bunu mercan canım canım. Sağ olsun. Nerede olsun? Geçce de oradan al. Ana. Ana, krediyat tabii. Şu kurbaqqa yiyecek ana. Al. Güleş. Sor o çıkıyor. Cara müyüm mareken içinde. Deydiğim ağay onun ağalalım. Yedin ilk gitti. Tuğun hayır. Ana, vay. Ne? Kovmu güleş. Al Şuna nasıl? o dedi. Şöyle sonra kalktı. Deyci mi? Ya bu merak etti. Krediyat da. Bir merci olsun. Şey değil. Ana ovadan istin merci olsun. Memercin abla diyelim etip Manzara böyle. Taka midye var. Aşkabada akşamların gözlerine garip koşan Aşkabada akşamların kalbim yüreğim çaşan Aşkabada akşamların gözlerine garip koşan Aşkabada akşamların kalbim yüreğim çaşan Tarifinem söz bilen hem de şirin sağ bilen Ayla ve
Kimse bilmez neyle savaştığını, neleri içinde tuttuğunu, gerçekten kim olduğunu bile bilmezler. Ama konuşmaya gelince herkes bir şey söyler. Hakkında hüküm verir, yargılar, etiketler. Sanki senin hayatını senin yerine yaşamış gibi. Senin hikayeni bilmeyenlerin sana cümle kurmaya hakkı yok. Mevlana'nın dediği gibi benim hayatımı yargılamadan önce benim ayakkabılarımı giy ve benim geçtiğim yollardan, sokaklardan, dağ ve ovalardan geç. Hüznü, acıyı ve neşeyi tat. Benim geçtiğim senelerden geç, benim takıldığım taşlara takıl, yeniden ayağa kalk ve aynı yolu tekrar git benim gittiğim gibi. Ancak ondan sonra beni yargılayabilirsin. Ne haberler? Bunu bana kadim zor. Öyle tam saydım da orası. Ceren mağdalar Ceren spasiba gülüp yine bir kunan bir yardım verdim insan. Yine tavol yine de çok minnettar. Yani ödüm halak zakar ettim bu koyuna. Doğruyum diye. Ceren'in ödü oradan ak. Yani ödüm zakar ettim yani. Hile koca gördüm ne? Evet, cıvı tüs men stilim şul. Oynak şeyle göre koca meni haladım. Ceren men akavundan koyya. Sizem haberlaşıp bilýän. Ýeri men bir kundan barıp magazynyň içini has gowadyp abzor edip berjek. Gorkatjak da men ýaly şunýaly endi ütelje iş şunýaly neme gowar ýana ödüm. Geýesi gelýänler üçin ýürüýte akydyp gorkatjak sizi bir kundan isip bolsa. Sen dünyaya devrum gerek, gezsem yine sen gerek. Güçlü olmana varlıksın gerek. Dünyaya devrum gerek, gezsem yine sen gerek. Güçlü olmana. Şu wat saçmy boýadym. Saçyma garaýan, boğuşdan, lüýünden ak çykýar. Korkaýmaň diýip öňünden aýdýanlar. Aykan sanki dögür uğru yok siz bilen ya halano men ayka canalano bir hili onu da men qatnaşasım eli halano men bir hili hiç sulhal vermeye soğuydum menne onu da men qatnaşasım eli de yallaqlap baryan ayka diýen qatnaşaýal aqlym diýen odandan ay borda wat diýip qatnaşýa aqlym git gözleýär aw ne alasın gelen cevap şu olsun aydın halanok men kendini vermeyede ayka meni onu da yönü men yalvarıp yönü qatnaşayal jora haýyş diýip yalvarıp ýaşap yalvarıp günüm görgen durmuşda şeýle boljak men yalvarıp ýaşajak adamlara kılım awwa şu jogap alasın gelen gerek ana alın sul halanok meni şun aktiv ol diýdiňiz bolan şun hat bolşundan meter bol kän aktiv bolum ýa men goýulmamy. Bir gater we kän video paýlaşdymlar aktiv bolay sahra kunmär görmedik diýdiňiz bolan bolşundan meter bolmay diýen. Alyp boldyk ýa-da kynny gara kremden ýen al gaýdym. Ýen gözetde al sana. Gözetde al. Oturdum ondan ýadadyňmy? Sauna seret insan demin neçeni ulan ýana aklymyny şondan da köpçükkäge gowadyp. Ýen ulan gaýdym. Ýene ulan. Bunu aljakkam sprey aljakkam ýene gara krem al. Ýene gara krem oturdum güneşe. Al. Bolmasa gözalty serum var, şarikli şonal. Ola ýokturdur başlan. Belki marketlerde da batyr bizde oturdy. Bulmanna sarmal. Al. Yüreğime düşmesin. Sana dönün. Ben hiç sadım yüreğime düşme. Birim aşağıdan kara krem yüzümü bir hil öttür ya diye. Öttürse peydası vardır gülüm. Sana dönün. Tomasa giycelerine çalsan kevr yüzler için has kovunu ömüz kışar. İrden akşam öğlen çal. Neyim ol? Mani insan kıdemin ne de neyse sana sağın çıkardım. Evet, filtre yok gözümde tuş var. Eğer gözünüzde tuş varsa çalım yüzünüzde, gözünüzün içine sokmayın, öttürür tuş. Düşünüp bildin mi? Adın ne mi? Algının hükmü. Demene sana hideledim, masaj et yüzüme. Heyde o kola.
Ondan köprü gittirmeýär al. Ene başga da aşağıdan gatykymmat diýip ýatypdyrlar akalam. Şu komentarýa içine girin, komentarýalar şonu %90%'dan öwüpdir. Pul berip ýazyram, men adamy halkyň özi ýazýar. Gaýlar dün gülälek toy uýda oglanyna giden neme diýipdir biri. Geçmeydi burada gurrun varacak. Reklama düreyip geçýän lagay o zat diýipdir. Men köýnegimi ise. Sähen köýnegini ýeýdiň ne edipdir. Gerekleşip giýýäsbir näme ukup zat edem zok. Gerekleşip giýýäs. Meselem bir köýneg alsak, golja gymmatça köýneg alsak, pul berýärler o zatlara. Mesela men giýýän, genjem giýýär, gülälek giýýär, üç giýýäsbis. Hawa, onun mutanımda, on bakamda. Siz şadiýanyga daýdyň, başga da atdyň, bize billereň ok, hiç ýeli. Senden düýrtük çykypdyr, filtr ýok, ýalpylaýşyny görýärmi diýdim. Diýjek bolan zaten bukup duram da, biz buksak giýmezdik zaten. Düşünüp bilýärmi akalym? Şoň üçin biz rahat eden ok, sedem etmeken. Käbir adamlar bara geçme. Käbir adamlar bara her toýa aýry giýýär. Vay on gepe ders, vay mon gepe bolar diýip. Biz hiç şoňa bize gyzyklanýaran ok eýlen gepe. Hiç ýeli. Daýy şükür aljak bolsam, Allaha döýnen ýagdaýymyz ýok, onu ýaly diýjek. Daýy şükür aljak bolsam ýagdaýyma ýöne gerek gel. Gerek gel, biz israf edem. Bir giýen müdüge de gelmeýän. Öňüren biri o atlady diýip çykdym, onu şu atladyňdan tanaýa iýiller diýipdir. Tanasyn akylymyz ýany ýok. Näme bolýar şu atladyňdan tanalarny. Şu üçlene bor ýüzüňde dermanna gaýlar seredin ýüzüňiz çalandan eýle 370 manatna bor. Bir alýaňyz 2 çaýyňyza ýetýär. Dopostla arkaý nemedin rezultatyny görýäňiz. Ara krem ýene ýok akylym. Bilýär biri. Ya da sonra yara sahaşnyň maňa berýär berip goýarýar. Barla diýip. Özüm şonun munneler galak gaça ulanyp ýörün. Gijenem beýt beden persik diýen bolmagyňyz mümkin. Bedeneme diýdim. Günlük rutinim. Aslında her bir aýal erkek tapawul ýok. Ýet jagadyna. Bir häzir gün 5 mindiň alýar da şolay o kalagda 5 mindiň alýar. 5 minçik özüne seretse gelecek ýar parlak bolýar şoň ýüzi, boyny ýatdan çykarma. Her gedek ýatla diýen adamyň iň garalygyny bilýän ýeri boyny elidir. Şoň üçin boynuňyzam oňarsaňyz eliňizem ýatdan çykarma. Ýalpylyr, hiç filtr hiç zat ýok. Şolar ýalam dogurçul men näme diýipdir bir goňoňa peýdasy barmy şu spreyinglikdir. Hiç goňoňa peýdasy ýok akylym. Wapşa goňoňa peýdasy ýok. Saçyňyz oý. Munsyny goýup turnamen kapak duruýdy. Döwdüm de. Döwmänler. Saçyňyz dökülmesine karşı, saçyňyz gaterbet, myzyk, ýagly bolsa ýaglanmasyna karşı, ondan soň saç östirmesine karşı, güläleň saçyny görýäňiz näle gowy, bir ay, bir ýarym aýda eden rezultatyny görýäňiz. Men bunu reklama etmegime gerek ýok. Gaty, şunýaly eýem kelleşen bolsa, o kömek eden akylym, onu aýdaýyn. Yalan söylemeyin, goňok peýdasy ýok, goňogy nisip bolsa ýakyna çykarjak gowda. Diýjek bolşum 100 manatym bahasy bar. Arkaýyn saçyňyz şeýdip ýedirýäňiz. Güneş kremini hem çalmaly giýje. Geçme aýdaýyn. Güneş kremi giýje hem çalmaly. Şu telefonyň ışıgy, böyle gün banyadan çykyp süp ýatýan bolsaň mesele ýok, ýatda diýinjiň al. Giýjeň rahat bolsun ýöne. Men ýaly telefon oýnaýan bolsaňyz, ya şu ışık var, şu ışığa da ýanýar ýüzüňiz. Ananam. Kışta näme çalmaly diýerler, kışta sowukdan gorýar. Tomsa günden gorýar. Men menden alyp ýalwaram, sen ýeriňizden alyň. Anan ýany ýeriňizden. Ýöne hükman çalyň güneş kremi. Hükman. Ana.
çalıp çıkayatsana. Ertireçeni hizil edersiniz. Yakala, meyilli olsa yüzünü. Men Hudaýa şükür on ýaly yüz däl ýöne, eger bağ bolsa araňyzda. Dälem bolsa hukman çalmaly. 200 manat kremlaň bahasy